Assalamu alaykum mehriban tamaşaçylar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze 2022-nji ýylda biz size bir can saglyk, agzy birlik, maşgala ojaklaryňyzda diňe toý bolmagyny arzulap, Türkmen owazy teleýaýlym şeýle hem köpetde restorany bilen bilelikde taýýarlanýan noş bolsun atly gepleşigimizi tomoşa etmäge çagyrýar. Fursatdan peýdalanıp ýurdumyzy aýdym taza beslep öňe alyp barýan hormatly arka dagymyzyň alyp barýan işleriniň diňe rogaşyklaryna beslenmegini arzulap, noş bolsun atly gepleşigimizi tomoşa etmäge çagyrýar. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiziň bu gezekki mihmany biziň ählijämiziň söýüp dinleýän bagşymyz Halifamyz Türkmenistanyň halk artisti Ah Muhammed Safarowy aşanamyza çagyralym. Halifa, gepleşigimizde hoş gördük. Döredicilik topormyzyň çaklygyny kabul edip, biziň gepleşigimize geleniňiz üçin çok sağ ol Atacan. Benim garaşylmadyk ýagdaýda noş bolsun gepleşigine çagyrdyňyz bolup bilen näme taýýarlap biler kandak diýip pikiri biraz arada etdim. Ýöne geldim. Eger meniň aýdan zatlarymy taýýarlan bolsam, men şu ähli tomoşaçylarymyza Türkmen gonakarlarynyň biri, tokdan lezzetli nakarlaryň biri bolan gyzgyn peşde pişirilen boğlama toğu. Näýlik pişirilýänini öz başardygymça görkezdim gelýär. Başytynda Ben onuň birinji gezek gelişim men siziň gepleşiňizde, şoň üçin siziň gepleşiňiziň ähli dinleýijilerini, o tomoşaçylaryny ýetip gelen täze ýyl bayram bilen 2022-nji ýyl bilen o tüýsüründen gutlaýan düşümli ýyl bolsun, o artgally döwletli ýyl bolsun, parahatçylykly ýyl bolsun. Fursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizden o täze ýyllar gutly bolsun, düşümli bolsun, artgal döwletli bolsun, alyp barýan ýyl bähwitli, ýurt bähwitli işlerine ulu üstünlükler arzu edýän täze ýyllaryňyz gutly, düşümli bolsun, taçaklaryňyz doly bolsun, noş bolsun. Sağ olun Halifa. Toğumuz taýýar, sargı deden zatlaryňyz taýin. Başla verelim Halife. Başladı Atacan. Hangi arataçılık üçün elimize gelir ya. Birliklerden değiştirden. Ben. Yavaş yavaştan. Toğum tayyar mı? Toğum soğutucuda dur. Nedir onu alır. Onu Atacan tayyar edilen toğumuzu çıkarın bir. Böyle Halife men soğutucudan toğu alıp bereyim size. Siz öz eliniz bilen tayyarlap berseňiz. Köpetde restorany hemme zady bize getirip berdi, taýin edip berdi. Toğum hakyky Türkmen toğu. Bunu pişirmek üçin biz häzir nämeler gerek bol? Men aýdan zatlarym hemmesini taýýar. Men bir giňirä gawalaýyn. Bizim şerbetiň içinde sarımsagyň o unujogy bar, gyzyl burçunyň o unujogy bar, gara burçunyň o unujogy bar. Ahmejik ýağam berdik. Şu toğuk gaty bir gydmatyn hemde içi tagamly bolsun diýip ýörekde taýýarlanan şey. Bu ýerde de sarımsak bar. Sarımsak eger toğuk pişirilende sarımsagy iştäňe görä. Näçe ölçegde. Ölçegine görä. Gaty köpem atmaly sarımsak. Toğuň öz eti yumuşak bolandan, özüniň bir tagam bar ütgüş. Şoň üçin biz muny häzir taýýarlayp, ondan gyzgyn peçiň içine salýar. Hani çeli bir şeyen çayda biz onun yankı soğukçu işte açarlar. İşte açar. Başlayalım. Hani? Halife, öňem öýdeden pişirýärdiňizmi? Näde nygmatlary ben özüm pişirmäni gowurýan, eger geldejen ursat berýär. Ýoksa sen ýadan men özüm ezer zat diýip, ol menden bu pişirýär.
Men käwat şöyle dağda gidende Aha. nahari özüm bişirmeni gowurýan. Ha. Ya şöyle nahar bişirmek anhadam der. Özüňiz şu çöle dağda çıkıp tagam taýarlamany dağda gowarýaňyz diýen Halifa. O şu meydana gidende odun üstüne gadamcık koyup men palaw bişirmeni gowurýan. Çektirme diye çopan nahar diye çopan çorba diye. Men özüm şu ýerde bişirmeni gowurýan. Atacan, buna şu tayarlanan şerbet, Aha. şunu şeytirip her yerlerine yeterýärli gitmeli. Tuğulum eliňizden gelip tu Halifa. Bişirip ýörsen gerçek de. Tuğuluma gittikçe odanlaşıp barýar toğumy. Şu adiýetim gelir abi. Atacan enini duz bilen garawur. Ha, men duz alyp bereýin. Garawurjun berdi bu tarafyn, aňyr tarabyna da. Aha. Ýene de bärsine öwrýär. Aha. Ilki duzuny teper taýyn. Ýene duzun. Aha. Mene ýeňildirek gowarýan. Sizem duzdyrak Ben gowarýan. duzdurak garawurjum köpürak bolsa gowurýan. Tayar bolup barýar Aha. Atacan. Häzir bize de yer almaty gerek. Häzir. Sowada juda baol. Şu yer almanam taýarlajak Malipa ilki. Yok man, Aha. şu peje goýýan nememi alyp ber. Gam alyp bereýin. Häzir. İşte bu ormanda azıcık bir şey yani. Yer almadan bollu mu ya bäriňiz? Köpeken bir ýöne bolýar. Bäri içine de salacak mı hani tagamcık? Bir hazam it koşup bolar yani. Ýağam taýýar edip goýup, tar ýağ. Sar ýa ha sowada juda bar ol.
yer alma boldy. Indi şu burju bilen duwdyny. Bu yerde kor garoş. Duwlamy. Neme soğuğu köpekti. Atacan tayar boldy. Aha. Şimdi biz bunu şu kızgın pece 180 temperaturadaki kızgın pece aşağıdan yukarıdan işleyen olmalı. Näçerak wagt gerek bolar? Bana atacan yumuşakırak olsun diyene Aha. 1,5 saat. Aha. Eğer kovup içtin diysen onu 2 saat. 2 saattan alıp çık. Arkayınca geçti. Mehriban ilişler, Täze bayramçylygy münasibetli 2021-nji ýylyň 25-31 dekabr aralygyna paýtagtymyzdaky Gülzemin Sewda Dinjars merkeziniň dükanlaryna Sahawatly Sewda adly dürli görnüşli haritlaryň 10 götürümden 50 götürmeçenli arzanydylan bahalardan satylyş çäret ornulýar. Hormatly watandaşlar, Sewda dükanlaryna hoş geldiňiz. Täze bayramyňyz gutly bolsun. Mehriban ilişler, Täze bayramçylygy münasibetli 2021-nji ýylyň 25-31 dekabr aralygyna paýtagtymyzdaky bereketli bazarly Sewda merkeziniň dükanlaryna Sahawatly Sewda adly dürli görnüşli haritlaryň 10 götürümden 50 götürmeçenli arzanydylan bahalardan satylyş çäret ornulýar. Hormatly watandaşlar, Sewda dükanlaryna hoş geldiňiz. Täze bayramyňyz gutly bolsun.
Halipen işte açarlama tayarlamana girişäýeli. Hawa toğumu arkaýyn gyzaryp çykdyş oturka. Häzir men Hemen size gawa alyp bereýin. Çuňurak. gawa alyp ber. Ondan ýene pomidorum gerek ýene. Ha, pomidor. Hawa pomidorum gerek. Bar. Men hawa İşte. narlyjy işte açar oňurup bereýin. Ha, böyle. Otomma. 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 Onu ottan başla. Ottan başla. Azıcık duğdam tepeli mi? Men pikirimçe gerek däl atajan. Tebabi şu ýanky guýun şerbetimiň içinde duğunyň yeterlik derejesi var, hawa meçberi var. Ana bu işte açarmydym taýýar. Atajan ne bir işte açarmyz taýýar. Ola taýyn. Taýýar. Indi ikinji işte açar. Bu işte açar men Köpetdağ restoranyny o çağlar bilen dinjelma bardyk. Şonu getirdiler bolin. Gördüm kıyınım derler. Yönü şeyle bir tağımlı şeyle isteyen açıyor. Hadi şondan. Hava şondan oňak berjekler. Oň üçin mene bir de şolar yarak. Çörek. Hava ödüm çörek yönü bolmaly. Azık otlu kıldırlar. Kızardılar, katalar çörek. Hava kakadılar. Şu çocuk nima? Canım uzun şey balyat. Neyse. Yok hocam çalya. Çalyan adımın ne demediğimi bilir misin? Bunun içinde sarımsacığım var, soğancığım var, her hil otçağı aşam var. O azıcık duğdam atılan, ondan yine ne demediğim, özüm kaymak da, o kaymak. Ne bu kaymak? Kaymağın içine kar. Ne? Oğlum kakadilen et. Oğlum kakadilen et. Onam şey edip alyat. Onu şöyle çık koyacağız.
Bunun şey towlattırlar, mene bir towluni ýan olacak. Towlat koydan gowul ya diýip. Mene şey ettirip koymarum bunun çörek. Ne şu öýükde soğandan bir iki tane ýokman. Tamam çıkar ya. Tamam çıkar ya ettirip. Şu öýükde soğandan ýokman. Bir Hıyar çağışam ordan, şor hıyar çağışam ordan. Ordan mene şu bedenen nemesem yumurtga joğun şeyle olmadı. Hav. Yekan. Yok. Üstünün rahatları yüklüyor. Hav yankı. Eti. Et çağışa yütküye bağlıcıktı ne medip bolya. Hav bağlıcıktı ne medip bolya. Et çağıştı ne medip bolya. Kakadılan etini de iki olmuş. Onun iki olmuşu var hav. Şey ettirip. Yakan gördüm ben koyayım. Tak çörücükleri tayyar edeyim. Çörüklerimi tayyar edeli şey ettirip. Kömöge deyin. Aş bezliğim bir sunğut da. Şu rahatları şey edip edenge ödüm lide çalmalı ediyen işimde. Yöne men bunu Köpetdağ restoranını gördüm. O katı işte açarken. Şey edip tayyarlayıp. Alipa hersinden iki-ikiden tayinla yani. Hava. Cemi 6 sana. Hava. Hersinden iki-ikiden tayarlayıp. Benim bir yerim bağırlap görayım. Al yine şunu. Şunu al. Berekella. Benim bir Şey yerim... edip açılmadı alacağı deyip üstünden şey ettirecek koyuyorum. Ana. Bah, tüveleme. İşte açarmız tayyar. Katı kıynım değil şeyle dine bit gördüm hava. Ödem hem dağıtlarım şu dağıtların hem bağırdı da var. Açanrak barıp öyde birinin da bir duğdap işte açatım geldi. Derece gözün uğraymadı. Hep desin ben tomaş edip tomaşçılarım dükkandan barıp satın alıp çöröcüğünü biraz otta kıvırmalı. Azıcık ot degen olmalı. Ondan üstünden yankı süzmölce, sarımsaklıca, otluca aşağının çalıyor. Süzme edip bolya kaymağa mı edip bolya? Öyle işte ana var. Yine şu dağıtların haytı verin edetin gelse sen 3 köşük başka kilim edebilen yöne Köpetdağ restoranına katı ova diyen ekenler ben şondan ver hiç yadımdan çıkarım. İşten açık vardı. Noş olsun. Mehriban tomaşaçılar, noş olsun adlı gepleşimizde Türkmenistan'ın halk artisti Muhammed Saparov bilen söhbetleşүү arkaly dowam eder. Halipa şu toy bayramlarda biz görýäs, bile çıkış edemizde görýäs. Diňe aýdym aýtmak bilen çäkmeniň ýok. Bir oňdan goşky setirleri aýdymdan öňörti okaýaňyz, bir öwüt ünlü berji goşky setirleri okaýaňyz. Mümkin bolsa bir gepleşimiziň şu ýerine de bir gow goşkularyňyzdan bir okap berdiňiz. Gaty gow etdim. Men özüm şol sözleri içimde oýlanyp öz içimden geçirip beynimden geçirip yaşayanlar. Şoň üçin özüňiz goşgam ýalyňyzmy eýdi? Käwat gownuma gelen rahatları kagyzyň ýüzüne geçirýär. Okap berjek goşýyňyz öz goşýyňyz. Bu goşgular 1997-nji ýylda Gökden inen aýanlyklar diýip bir 16 bölümden ibaret men bir ýanky
men oňa romanam diýip bilemok, men oňa bir goşgam diýip bilemok. Ol gaty terbiýeleji, gaty bir adamyny özüne çekip bir mähirli sözler de. Eserin bir bölüm. Ýöne köýje sözler bilen aýdylan. O manyly sözler diýen ýaly. Bir şu ýerde birini noş bolsa diýen gepleşigimiň dinleýijilerine okap berýär. Maşgala bir kiçi dünýä. Perdent ata hem eni sansız yıldızlar düzüp köp zürriyat dowam yene. Sırdaşın saçak ýazar, çağa jyklan ýygnanar, ir feherden agdy bir şükür etsen Taňry bir. Asy soğuk dağdan soň ertirliňi tamamlap körpäňe omin etdir. Soňra özüň omin et. Ene şeýdi baş bolup maşgalaň agdyny bir et. Bir demem boş geçirme. Oğul gyýdyň şahat bolsun, edep ber, öwüt öwret, gaýgymydan mat bolsun. Aydanlaryna ýok diýme çenni naşa bolmasa, oğluň köp sorag berer, ses galdyrmak aýypdyr. Çünki seniň mertebeň hatyn perdent maşgalaň. Mertebe köp sanlydyr. Öwreneniň köp öwret, aydanlarym janlydyr, kitap bilen bertewet. Bağ düýbi suwly bolsa, madam saýat salkyn. Jan düýbi perdent bolsa, şoldur miwesi halkyň. Bişen wagty seljerseň, taparsyň ýeten bagtyň, sabrly, pesgün, dogruçyl bolsaň, gökde taýýar ak tagtyň. Oğul gyýdyň mertebeň, hak ýoluny berk bagla, aglasaň bu jahanna, diňe perdent diýip bagla. Köp sağ olun Halipe, okap beren gyzykly öwüt ünlü berji goşgularyňyz üçin. Sağ ol. Indi bir sowumyzdan barlak göreliň. Renkär bişişdim kanýan. Eger men pikirim biljek bolsam, azaj pişmelendir. Beýlemi? Bir anokdan ýa-da taýýar bolýar. Oğlanlaram bilýän. Ýa-da taýýar bolup barýar. Taýýar bolup barýar. Hawa. Mehriban tomaşaçylar, noş bolsun atly gepleşigimiz Halipe Türkmenistanyň halk artisti Ahmet Safarow bilen dowam etýär. Bilmen
Halipe Noşbolsun atlı gepleşigimiz dowam edýär. Wagtymyz da bolşdy. Hawa. Toğumyzdan bişenler Beni fikir edýän beşendir diýip görelim, alaly mı? Men häzir bir uly gam alaýyn Aha. därik. Al. Ondan Şoňa şoňa çykaraly. Hawa, şu gyzgynlyr içi şonu tutmagy bir zat gerek. Häzir. Kağıt berer. Tak, biz bunu çıkarıp şöyle kaptala koymalı bolsa. Kaptalcığa koyarsın efik bolsa. Ondan şuna alardı. Han onu yok, onun ayrılık kılgındır. Şunam seyre tap olmalıdır, yattan çıkarmalıdır. Nakar bir şeylerini kılgın yerden bir daha çıkaracak olsam, hem medadından seyre tap olmalı. Ondan bana ilk ölen şey deyip çekyat verdik. Şu an şöyle şey tutuyor. Şu şöyle. Goy ya, bay. Tuğrem'in iyisinde cana. Ay dura. Sonra tekrar iyisine vardın. Ve şuna çıkaralım. Ne? Şunu şey deyip çık. Aliyat orta. Davamı da geçirelim. Yok olarak tutuyor. Wow. Gördün mü soğuk çağırsın görüyor musun? Yüzü daha takap şeyle yükköş bol. Yer almamızdan. Yer almamızdan şeyle Odan oluşuptur. Şey kaptalacak. Tuğrem. Yer alma çıklarından şeyle koşturuyor. Doğru mu? Şeyle koyuyor. Karacıklarına ne yapıştı vermeliler. Odan Oo. yaptı. Tüyüz akıp pişiptir. Şey güzel. Mehriban tomoşaçylar, Noşbolsun atly gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Ahmet Safarov bilen dowam etýär. Ana Halipa soğukdan taýarlanan naharymyz taýin boldy. Tügeleme Görkadeli tomoşaçylar mı da? Şeyle owadan ýetgeşip boldy. Bular Bular işte açarmyz. Açarlar mı da? Bulam Halipaň öz eli bilen taýarlan o. Gece salynan tok. Bütün tok. Noşbolsun. Noşbolsun. Hem dadık görünü. Hani? Parlak görelim. Küçük bir matacan duzu ne el olupdur. Tağamı ne el olupdur. Parlak görelim. Sucakışını batıryan. Sucakışını batıryan. Üflögün hoğuk kızgındır. Ay, tuğeleme kaçıyıcı bolupdur. Duğdan burcam. Hemme gali. Yer almasından hem dağıtık görelim. Atı tamam mı bolupdur? Yerine düşüpdir Halipe, tamam mı da? Noşbolsun. Noşbolsun. Hani şu ne peynircikten hem dadık koy. Dadık koy peynircikten. Dadık koyun işte açarınızdan hem. Peynircikten dadık koy. Yerine düşüpdir. Şundan ömür dadık koy. Ulanı kettelerimi duymuyor. Ana mehriban tomoşaçylar, size ýetirmek isleyen ogadan tagamlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimize gelip ogadan tagamlary taýarlap beren üçin Türkmenistan halk artisti Ahmet Safarov döredüjülük toparmyzyň adyndan köp sag bolsun. Aýdýar Halipa täze ýylda 2022-nji ýylda size bir şowurluklar, üstünlükler getirýän aglyk ýyl bolsun. Döredüjülük älemimizde mundan hem beýlekdiň üstünlükden ýar bolmagyny
size arzu edýäs gelip ogadan taamlar taýýarlap bereniz üçin köp sag bolsun aýdýar. Menem köp sag bolsun size aýdýan çağıranymyz üçin. Nuwaş bolsun. Biz elmada halkymyzyň, ýurdumyzyň hyzmatynda gepleşimiziň soňunda menem pursatdan peýdalanyp ýene bir gezek bütün türkmen halkymyzy täze ýyllar gutly bolsun, düşümli ýyl, arşaly döwletli ýyl bolsun. Hormatly prezidentimizi tüýsüregimizden gutlaýar, jan sag bolsun. Naşolar ýal gepleşiklerde ýene tiýiz gatnaşmak, tiýiz çağırmaňyzy men elmada garaşar. O näde hilek näde nömatlar bolsa başga da bişirip berýän naharlarymyzdan, näde nömatlarymyzdan tomaşaçylarymyza ýerine ýetip berer. Köp sag bolun Halipa, ana mehriban tomaşaçylar Türkmen we tele ýaýlym hemde köpetde restorany bilen bilelikde taýýarlanýan noş bolsun atly gepleşigimiziň şu gezek sanyny geçirip oturýar, şu pursatdan peýdalanyp bolsa ýurdumyza aýdym sada beslep öňal barýan hormatly arka dagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzuwlaýar. Mehriban arka dagymyzy, külli Türkmen halkymyzy ýetip gelen 2022-nji ýyl bilen tüýsüregimizden gutlaýar. 2022-nji ýyl size diňe şowulluklar, jan saglyk arzu edýär. Ýene de gepleşigimizde görüşýänçä hoş sag bolun. Onda näme Halipa? Noş bolsun. Mehwan edişler. Türkmen owady teleýylymyna täze ýyl baýramçylygy münasibetli ahlak hakly telefilmna 31-nji dekabrda tomaşa edipdiler.